Ukrainada dowam edýän uruşyň arasynda Türkmenistanly bir student dereksiz ýitirim boldy diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Neşriň 7 martda ýaýradan habaryna görä Talip Serdar Anna Orazow Ukrainanyň Nikolaev şäherindäki Admiral Makarov adynaky uniwersitetde soňky kursda okuýardy. Serdar Aşgabatdaky enatasyna soňky ýedek 28 fevralda jaň etdi. Olary 3 gün bäri özüniň we dostlarynyň okatyşyklardan ýerdeminde gizlenýändigini aýtdy. Olar bu döwürde hiç saat iýmendirler. Olar adyk önümlerini satyn almagy gitjek bolýardylar. Şondan soň Serdar jaňlara jogap bermedi diýilip neşriň maglumatynda aýdylýar. Habara görä Serdaryň ejesi oglunyň ýoldaşlarynyň biri bizmeýinli oglan bilen telefon arkaly habarlaşmagy başarýar. Ol Serdaryň ejesine 1 martda özüniň Serdaryň we daşowudly başga bir oglanyň adyk üçin ýerdeminden çykandygyny aýtdy. Bizmeýinli oglanyň sözlerine görä olary özlerini Rus goşunynyň agzalary diýip tanıştyran eskerler saklaýar. Eskerler resmi namalary barladylar we olaryň içe aldyklaryny ýa-da olara boyun bolmaga taýýardyklaryny anyklap başladylar. Bizmeýinli we daşowudly oglan tasdiklaýjy jogap berdi. Serdar söwüş hereketlerine gatnaşmandygyny we hiç kimiň tarapynda gatnaşmajakdygyny bu ýere okumak üçin gelendigini aýtdy diýip neşir bizmeýinli oglanyň Serdaryň ejesine aýdan sözlerini titirleýär. Aýdylmagyna görä ondan sonra eskerler olaryň kellelerine halta giydirýärler. Olar awtomatdan od açylandygyny eşidýärler. Olar bir ýerlere alyp gidýärler. Torbalar aýrylanda bizmeýinli oglanyň gapdalynda diňe daşowudly oglan bolup, eskerler Serdaryň ýeredegi baradaky soraga jogap bermeýärler we olara ýerdemine dolanmagy hemde ýuwaş oturmagy maslahat berýärler. Serdaryň ýoldaşlary onuň jesedini görmediler we öldürilendigini tasdiklap bilmeýärler. Biraz wagt geçen soň bizmeýinli oglan jaňlara jogap bermegi edýär. Serdaryň enatasy ogluny tapmak haýyşy bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine ýüz tutdy. Diplomatik missiýanyň işäriniň sözlerine görä, olar Ukrainanyň Daşary işler ministrligine hat beripdirler we olara häzirki wagtda oglunyň ykbaly barada hiç şeýle maglumat alyp bolmajakdygy barada jogap gelipdir diýip habarda aýdylýar. Adatlyga baýdylanlary öz habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa inkar etdirmek başartmady. Russiýa 24 fevralda Ukraina garşy uruşa başlanyp bu ýurtdaky türkmen raýatlary beýleki bosgunlar bilen bir hatarda ýaragly çaknışyklardan öz başdak çykalyga gözläp goňşy ýurtlara gaçmaga synanýarlar. Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasynyň türkmen raýatlaryna ýardym berip başlandygy barada habarlar gelip gowuşdy. Türkmen raýatlary bu ýardymyň ýeterlik däldigini, konfliktden öz başdak guramaçylyk bilen goňşy ýurtlara gaçmaga çalyşýandyklaryny ençeme gedek habar berdiler. 28 fevralda Ukrainada galan türkmenistanylar Türkiýanyň A Haber telekanalyna göni ýaýlym arkaly interwýu berip özleriniň evakuasiýa edilmegi üçin türk häkimetlerinden kömek soradylar. Bu synançyklaryň arasynda käbir türkmen insanlar sağaman goňşy ýurtlara şolsanda Polşa, Bolgariýa we Ruminiýa aşan bolsa, käbirleri agyr ýagdaýlara duçar bolýarlar. 4 martda Rumin neşri Kiýewden alan ok ýarasy bilen bir näçe gün ýol söküp Ruminiýanyň serhedine aşan 25 ýaşly bir türkmensanly erkek adam barada habar berdi. 3 martda bolsa Ukrainanyň Çerniwskoy oblastynyň Tarashany owasynda Russiýanyň bu ýurda çözmegiň arasynda goňşy ýurt bilen serhed araçagyna tarap barýan uloň ýol helakçylygyna uçramagy netijesinde Türkmenistanyň bir raýatynyň helak bolandygy ma'lum boldy. Türkmen häkimetleri Ukrainadaky uruş we bu ýurtda söwüşiň arasynda galan türkmen raýatlary, olaryň sany, olara ýardym berilýändigi ýa-da berilmeýändigi barada açyçan beýanat bilen çykyş etmeýär. Bu barada döwlet media serişdeleri hem dymýar. Ukrainanyň Daşary işler ministrligine görä 5 martda çenli Ukrainadan 130 000 daşary ýurt raýaty şolsanda 1700 türkmen talibi evakuasiýa edildi. BMG'nın bosunlar boýunça agentligine görä 6 martda çenli Ukrainadan gaçmaga mejbur bolan bosunlaryň umumy sany 1,5 million adama ýetdi.